Salam, hormatly vatandaşlar. Şugun 2023-nji ýylyň 5-nji fevraly hepdeniň ýeşenme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Platformasynyň kanallaryna. Ine şunky gepleşiň temasy näme üçin Serdar Berdimuhammedow soňky 10 ýylyň içinde mara 5 gerek baryp galkynyş bagary ýapdyrýar. Men şul temany ýürüýte goýdum sebäbi Mary welaýatynyň adamlar maňa ýüzlerini Murat Gurbanow gaýrat etdi. Şu Serdar Berdimuhammedow biziň aýtjak sözlerimizi ýetir diýip aýtdylar. Ine men şolaryň sözlerini size häzir ýetireyim. Ne şol şeýle diýär. Murat Gurbanow gaýrat ediňde şu Serdar Berdimuhammedowa Mary halkynyň adynyň habar beriň. Şul bir kanun özüne prezident diýip ýören arkadagy Serdar Kliçkaly Serdar Berdimuhammedow yer ýuwdan mara gelip hiç kime görünmän mara girese geçýär. Şol yer ýuwdanyň adam her 2 günden şol yer ýuwdan adam her 2 günden mara girese geçenne galkynyş bagary ýapylýar. Şunu gaýrat ediňde halkyň habaryny şol özüne Kliçka goýan arkadagy Serdara biziň adymyzdan habar ýetirin. Gyryn degen mara girese geçenne biziň baglarymyzy ýapmasyn. Biz gök önümlerimizi alıp baglara barýar. Welin baglar ýapyk. Nämemiş arkadagy Serdar Kliçkaly, Serdar Berdimuhammedow şuň girese barýarmyş diýip baglar ýapyk. Ol ýeri ýuwdan adam eýýam onun içine 5 edek geldi. Adamlar baglara onu önüm getirip özüniň ýol kıýlaryny töläp pakirjikler söwda edip çağjyklaryny da şol gazanan pulu produkty alıp öýe barar diýip arzu edip gelseler polisler bazar ýapyk barın öýüňize gaýdyň arkadagy Serdar gelýärmiş diýip ýa-ni kowup goýberýärler. Adamlar pul kazanmana derek geliş ve gidiş yol kıyılarının pullarını yitirip gidýärler. Şul gyrındagine bir aýdyp beriň diýip haýyş etdiler. Bazar ýapylanyna hemmeler kösenýär. Alıcılar ve satıcılar. Galkynyş bazarda bir gelin öz eken ve öýündürün göýgönlerini satyp günni görýän ekeni. Ine görgülü gök öýünümini soğuk urupdyr. Zaýryn başlapdyr. Şonu satyp çağlaryna produkty alaýyn diýip bazara gelse, bazaram ýapyk bolan soň görgülü gyýgyryp aglaýar. Bu Serdar gelip gidýär, bazar ýapylýar. Men çağjyklarymy näme hilekleýän, ine şuň çağlaryma näme nahar berin diýip aglaýar, gyýgyryp aglaýar. Men halal zähmet edip öýünümleri öýündürüp, kredit pul harajat edip oňdan bazara gögünüm satmany gelýän, göklerini satyp zordan günüm görýän, maşgalam zordan eklep taklak gelýär diýip ýa-ni haýal maşgala aglaýan eken. Indi men niýeden pul alaýyn? Şu men çağlaryma näme berin diýip gyýgyryp aglaýar. Öýe barsam aç oturan çağjyklarym elime serýär. Eje iýmene näme getirdiň diýip men näme etmeli diýip aglaýar. Şo gelin maşgala bağlarda son kedek ýa-ni düýün ýapylanyna bağlar şo ýaly şu ýaşyň aglaýarmyş. Ora ýaly agyr ýagdaýa düşen adamlar köp. Hatda bağlarda diňe söwda satýan adamlarym diýär. Biz arenda pullarymyzy bazar ýapyk diýip durdan oklar. Çıktıcılarımız giydecilerimizden köp. Diňe ubytka düşýär. Gyryndagyň gelmän geçen arkadagly Serdar şu gidişine gitse çağlarımız aç kalar diýerler. Maňa bir jaňy demin birmin vatandaşa doğrudanam adamlaryň öýlerine gyş satar diýip ýeri bagşlan gyş satarş diýip ýa-ni satarş diýip ýere gömüp goýan kartoşkany, käşir we başga gögönlerini soğurup köp zaýlandyr. Olaýam ýa-ni beýan edýän gelinlerine de ubytka, gelýänlere de ubytka. Ýöne ýol harajat edip oňdan baglara gaýdan adam 5 edip girip gitse, 5 edip ýa-ni çykdyjyr köpelýär-de giýdeji ýok. Ine giýdeji aňyrda dursun, şu ýaly adamlar maşgalasyny ekläp bilenok. Zordan gögönüm satyp öz günlerini görýärler. Ine şu ýaly ýagdaý bolýar Türkmenistanda. Ine hormatly vatandaşlar,
hormatly vatandaşlar, ine şu ýagdaý bolan soň, menem arkadagy Serdar Kliçkaly bizim seslerimizi ogurlan, kezzap, kakasy öz wezipesini padak eden adama ýüzlenýär. Halkyň tarapyndan gaty ýigrenilýän, bizim saýlaw seslerimizi ogurlap, kakas tarapyndan bellenen prezident Serdar Berdimuhamedow. Siz öz jenaýat işlerinizi kaçan durdursaňyz? Näme sebäpli siz Margresa gelip bazalary ýapdyrýarsyňyz? Marda gyzyl tapylmadyk bolan bolsa 10 gününe 5 gezek barmardyňyz, o belli zat. Ol düşnükli. Öňdäm çyp gelen wagtyňyz Margresa bular ýaly öz Margresa adamlar bilen duşşak bolýan bolsaňyz. Halk ine size şunu diýär. Ine şu halkyň soňky sözlerini size geçirýär. Serdaryň maşgalatynyň dogany ogluny ýa-da gyzyny çykarjak bolýarmyş. Ine şoňa Serdar Berdimuhamedow barýarmyş. Sizin gelip gidýäniňiz halka gatyly kynçylyklar döredýär. Egerde adam sypatyňyz galan bolsa, gaýdyp mara gelmeň diýerler. Biz sizi ýigrenýäris. Gowy siz köşküňizde oturuň. Sizden halka şu güneçlerine hiç hili kömek bolmady. Bolmazam. Mara halkı size gahar gelýär. Mara halkı beýlik vilayatyň halky ýaly sizi ýigrenýär. Yine de gelip bazary yapsaňyz, biz ýollar yapyp sizi bilen gürleşjek diýerler. Bizim başga alajymyz ýok, bolmasa biz maşgalamyzy eklep bilemiz. Ine men Mary halkynyň ýa-ni aýtjak sözlerini Serdar Berdimuhamedowa ýangatdym. Vatandaşlar, döwletiň ýol başçysy halkyna kömek etmenden geçen gaýtyp barıp kynçylyklar döredýär. Ine haçan bir adam bizim haklarymyzy bozup, saýlaw seslerimizi ogurlap, bir kanun hökümet başçylaryna gelse, ol adam halkyň alazatyny etmäne aňarda dursun. Diňe ýan ýeterer. Ana men size häzir gelin bir näçe dokument görkezýin. Şu dokumentda ine hormatly vatandaşlar, bir minut. Ine konstitusiýany görkezýin. Konstitusiýada sizin bilişiňiz ýaly bu bizim esas kanunumuz. Ne şu ýerde ýazyly. 25-nji maddada Türkmenistan adamy we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny halkara hukugynyň umum ikrar edilen kaddalaryna laýykda ikrar edilýär hemde şu konstitusiýa we kanunlar bilen keplendirilýär. Adamlaryň işlemäne haky bar, bazarda ýa-ni satmana haky bar. Bu haklaryny hiç kim bozup bilenok. 26-njy madda adamyň hukuklary we azatlyklary ildegirmezdir, sizdir. Hemde aýry başgalanmasyzdyr. Konstitusiýa we kanunlara laýyk gelmeýän bolsa, adamyň hukuklaryny we azatlyklaryny çäklendirmäge hiç kimiň haky ýokdur. Hatda prezident. Bazar yapmak, adamlara öňünden aýtman, ine nämemiş alabaly Serdar bar ýa diýip onu etmäne prezidentiň haky ýok, polisleriň, häkimiň we şöyle polis bölüminiň ýolbaşçynyň haky ýok şonu. Türkiýede de prezident geçýär. Rossiýada da geçýär. Bazarlar yapylan o. O näme boluş? Serdar Berdimuhamedow. Siz bizim videolarymyzy görýäňiz. Köp zatlar bizden ogurlaýaňyz, bizim ideýalarymyzy, pikirlerimizi. Şunam siz ýa-ni şu bizim aýdan zatymyzdan netije çykararsyňyz diýip pikir edýän sebäbi Mara halky alyp size görkezer. Mara halky we Bayramaly halky kimdigini. Ine men size mesajy berdim. Indi adamyň we raýatyň belli bir hukuklaryny we azatlyklaryny konstitusiýada we kanunlarda sanalyp geçilmegi olaryň beýleki hukuklaryny we azatlyklaryny inkar etmek ýa-da kemetmek üçin peýdalanyp bilinmez. 27-nji madda adamyň we raýatyň hukuklarynyň we azatlyklarynyň göskön hereketi bardyr. Olar kanunlaryň manysyny, mazmunyny we ulanylmagyny kanun çykarjy we ýerine ýetirji häkimetiniň yerli öz-özüni dolandyryş işini kezitleýär we adyl, kadiýetlik bilen üçinedilýär. Ine yerli hökümet konstitusiýany hormat goýmaly. Prezident gelýär, gelmeýär, bazarlar yapylmagyna haky ýok. Prezident şu bazara çykyp töwda edýän görgüli adamlaryň Türkmenistanyň sosial problemalarynyň özleri çözýän adamlara bazar ýapdyryp mundan meter
sosial ýagdaýlaryny kynlaşdyrmak bul bir prezidentiň işi däl. Tersine prezidentiň işi şolara margresa baranyna ýa-ni öz aýal maşgalasyny ýa garnaşlaryny bar toýlaryna kömek etjek bolsa, onda birinji bilen ol halka bar kömek etmeli. Bazara bar ýa-mi? Şo ýerde şertler döredilmeli. O bazary gördük biz. Şertler ýok, adamlar suwda aýdar ýaly. Ýagyş suw üstlerinden ýalyp dur. Şöyle bir bazar, ul bazar urup berip adamlar şert döredip şo ýere bazar ýapman, ýüretmeli ony. Ine prezidentiň işi. Bul bolsa köçeden geçýäm diýip bir topar ýallaklar, bir topar bir zadyny götürüp görenler ýolary ýapyp, bazarlary ýapyp adamy hok goýar. Heder. Nämemiş? Bazarda suwda sat edýän ýa-ni gelinlerden şunu problema barmyş. Türkmenistan. Näme diýjek bu? Bunu gaharyny aýtmasaň, ýa-ni bir serýoz zada, serýoz kelle bilen sezip bolmak bu. Akylsyzlyk, bar ýerde akylsyzlyk. İkisana akylsyzlyk geldimi? Hemme ýere akylsyzlyk. Men size başga bir videony görkezýän. Ýa şu ýerde ýene bir madda bar, size aýdaýyn. 68-nji maddany görkezýän. Ine Türkmenistan prezidenti hakynda. Ferin. 68-nji madda. Türkmenistan prezidenti döwletiň we ýerine ýetirýän häkimetiň baş tutanydyr. Türkmenistanyň iň ýokary wezipeli adamydyr. Türkmenistanyň döwlet garaşdyrlygynyň we hemişelik bitaraplyk hukuk ýagdaýynyň çäk bütünliginiň konstitusiýany içindäki maddalary adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny berjay etmeň we halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmeň kepili hökmüne çykyş edýär. Näme kepil ol? Gelip adamyň hukuklaryny bolup bazarlary ýapýar. O näme kepil bolýar? Düşman bolýar. Şo ýerdäki görgürler öz çağıjyklaryny bazarın üstüne ekleýän adamlara garşy gelip bazarlary ýapýar. Şolar birinji bilen barıp o aýlanyp kömek etmeli adam bazary ýapyp soňky çöreginden kesýär. O näme prezident? Gelin dinleýäli şu aýdan sözlerini. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşdyrlygyny we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berjay etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bahs etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesillerin şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly gasam edýär. Sübük yalançy. Mundan beter söz diýilemok. Näme gasam içýän? Näme gurulýan sen? Adamyň haklaryny bozup, görgürler öz çöreklerini kazanjak bolup işleyen ýerinden kugdurup ölsün diýip çağırdyklaryny. Sübük yalançy. Allar köse. Alabayly allar köse serdar. Mundan başga söz diýip bolan haramzada. Söz ýanyma başlan geljekde men başga söz taparym. Şunu ýanky söz diýmekden gaharym gelýär. Men çydap bilemok şu ýaly. Bizim seslerimizi ogurlap, hemme zatlary bir kanun ýagdaýda edip kakasy ikisi öýleri öz öýüne meselen çözüp netije çykaryp ogulyny prezident bellerine bulun bolýa o zatlara göz ýumulýar. Bul idiot. Kakasyň idiot ýoluny dowam edýär, bark marda bazar ýapýar. Ýene dinläp görüň şuň aýdan zadyna. Bunu bir bara bütün dünýäde görkezmeli sebäbi bu adam şunu Türkmenistanyň prezidentiniň aýdanla bu ýöne galyş kalmak üçin
özüne galyş kalmak üçin, ýani prezidentlik geçmek üçin aýdýar. Bu hakyky şunu edeýin diýip aýdanok. Dogry düşünün adamlar. Bular samozvanic. Bu zahvat edip gelip Türkmenistanyň şunu ýani kasamy halk üçin aýdanok. Bütün dünýä üçin görkezler ýaly ine prezident boldum, kasam içdim beýlek prezidentler ýaly. Ine men prezident diýmek üçin edýär. Adamlara hyzmat etmek üçin, hakykatdan hem aýdýan sözlerini ýerine getirmek üçin edenok. Şoň üçin men diýär, bular bilen geljek ýok. Adamlar, bizim başga alajymyz ýok. Ýanky marly, mardaky halkyň alajy ýok. Eger bazar ýapdy, köçe çykyp şunu durup, boýnun ýanky soramany. Şondan başga alajy ýok. Mar halkyň bizden başga alajymyz ýok. Şu ýaly idioty aýyr. Täzeden saýlaw geçirip, kim bolsa şol utsun. Täze bir adam goýup, halkyň öňüne boş bolar ýaly. Halk saýlar ýaly adam goýmasak, bu iksan deýüs adamlar halky diňe katastrofa ýakdylar. Ýene olarak dinleň şunu. Şu kime söz berýär? Halkyň öňünde mi ýa bütün dünýä gurumlarynyň öňünde söz berýärmi? Şu sözleri gurulmazda yüzüne urun şu idiotyň. Mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýazysyz Mukaddes we ak yürekli. Mun ak yüregem ýok, mukaddesam ýok. Bir gutoran narkoman. ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň dowlat garaşsyzlygyny we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga. Ünsürin Türkmenistanyň garaşsyzlygyny gorar. Bitaraplygyny gorar. Sebäp şu garaşsyzlyk bilen bitaraplyk şulara wezipetini oturmana mümkinçilik berýär. Ýöne halkymyň haklaryny, halkymyň bähbitlerini goramaz. Esasy maksat şonuň bähbitlerini hakdan goraman, halkdan hemme zatlary ogrlap, halky basışda saklamak. Ine diktator, klasik diktatorlygyň esasy maksaty. Adamyň we raýatyň hukuklaryny, azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga. Kaçan gorady? Wiza girdi, aýal maşgalary karar çykardy. Günnä basışlar edip, MHM, polisiýa basışlar edip, bizim halkymyzy gyzyp ýatyr. İçinden çıkacak bolsaňam, içinden bir topar dokumentlar almaly. Vilayetden vilayete geçip bolanok. Ol vilayetden maşyny Aşgabatga gidip bolanok. Haýsy haklar gorady? Kimin hakyny gorady? Öz tohumnyň, yegenleriniň, Gurban Gulynyň öz maşgalasynyň. Başga kimin haklaryny gorady şol adam? Nämen gurrun edýär? Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga. Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäne we goramaga. Bu düşünen ok. Bize kitapçy goranyň gerek gel. Kitabyň içindäki ýazylan maddalaryň hereketlerini goramak gerek. Gurban Guly we Serdar Berdimuhamedowlar. Siz kitaby goraman, konstitusiýanyň kitaby. Uzoklap ýatmaň, ondan tok ýok. Siz şoň içindäki maddalar bar, okaň şonu. Şolary bozmaň ho. Men şuraya sada dille düşünürmedem. İdiotlara näme düşünürey? Ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bahs etmäge. Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga. Türkmen halky Ähli mümkinçilikleri peýdalanma ýurdun işini gördüňiz. Diňe özümiz baýap, gyzyl tualetlara baryp bagşlan bolýyn. Gyzyl duşlarda ýuwup ýördiňiz. Türkmenistan pullaryny allygyna çekip ýatyrsyňyz. Ýegenler ne tonlap dollar çekýär. Türkiýeden habarlar gelýär. Bizim halkymyza görgüljek o gelin bir jan edip aglaýar, onu seretseň durup bolan ok. Ola görgül çağırlar, 3-4 tane çağırdan ekler bilen ok. Bazardan ekleýän adam aýda 5 gerek bazar ýapylsa, diňe gidip gelişem, ýanky ubytka düşürýär şonu. O siz ýaly gyzyl tualetler ýok adamlar. Serdar Berdimuhamedow, sizin ýaly gyzylyn çaýlan duşlar ýok. O görgüller ýanky öz aýlyjygyny, öz zähmetini ýaşap beren adamlar. Şolara siz birinji bilen kömek etmeli.
şolar sosial derejäň iň pes ýagdaýyna ýaşaýan adamlar, siziň birinji borjuňyz şol. Halk ölmez ýaly, kösenýän adamlar birinji borjuňyz şol. Konstitusiýaň kitabyny gujoklap ýörmeliler. İçinin maddalaryna, ýagny hormat goýmaly. İçinde sosial kömekler etmeli maddalaryny ýerine ýetirmeli. Kakyňyza daýdym. Konstitusiýany bozýar sebäbi konstitusiýanyň ýa kitapçyňyzyň içinde ýazylan zatlar bilen ok. Okan akşamda ikiňiz üýüşüp, okap bilmeseňizem ahyrpyna şermenli bolsaňyz bir mulim çağırın. Reşit Meredowy çağırın. Bir okan ho. Bu ýal bolmada ýöne kanun bozup ýördiňiz, o halkym ölüp ýör, kösenip ýör. Ýüregiňiz ýoga aňarda ak ýüreklen diýen bolýar. Ýürek wamaý sizde. Sıpatyň, adam sıpatyňda ýok. Dogry aýtsa. Ütüklenen ýanky jalvar ýaly çykýanyz, samsyklar. Tok näme? Sen ýanky ýalpylap çykyşyň bilen tok näme? Kakyň ýalpylap 17 ýyl kelläm wagt geldi. Indi öýüm çykyp başladyň. Men kakamyň ýoluny alyp barýarmda. Mundan beter masgaraçylyk seni men başladyň. Hudaý taklasyn. Ana wefaly we dogruçul hyzmat etsekdiňmi? Dogruçul kakyň hyzmat edýän garnaşlaryňa, halka hyzmat eden ok. Ine şonu aýtjak bolýar men çykyşymda. Dawraly kasam edýär. Türkmenistan. Ine hormatly watandaşlar, kasam edýän adam özü baryp bolýar köşkünde oturup konstitusiýany bolýar diýer. Özü baryp Mar welaýatynyňky görgüli kalkınçda işleyen, o yerde satıcı var, alıcı var, o yerde şolar hizmet edýän adamlar var. Bir topar transport hizmetdaşlygy edýänler var. Hemmesini durýar. Bunun ýoly gadagynçylyk, bolanok, dine baýamak. Halk bar, ýok, ýagdaýlar gowy däl. Eýýäm türkmen halky sissiz ýaşaýar. Hükümede umyda aňarda dursun. Hiç wagt hükümede dayanıp görmedik halk. Indi şol özünü eklep dursa barıp şonam yapýar. Hudaý takladyn bir näme diýsem, hormatlanmaýan alawaýly serdar. Kelläň aýla sen öz güjüňi de aç goýaň ok. O görgüli gelinleri aç goýaň sen çağırçyklar bilen. Öz alawaýlaryny aç goýaň ok. Sen göwüňe yaradyn diýip kakan alawaýlaryň şekillerini gurup goýdy gyzyldan çaýlan. Bir urur ýalan bir samsyk bolmaňa, o maskara etdiňiz dünýäde indi bizi. Mundan beter türkmeniň maskaraçylygy ýok. İki adam näil Türkmenistan maskara etdi. Siz ondan bizden soraýaňyz. Näil 2-3 tane aktivist näme başarýar? Egerde iki adam Türkmenistan maskara edip başarýan bolsa, inanın 2 tane aktivist Türkmenistan düzedýärmiler. Ol matematika, ýa matematikada 2 goşmak 2, 4 bolýan bolsa 2 minus 2 0 bolýar. Onu çalyşyp bolmaýar. Hormatly watandaşlar, men şu çykyşymy näme size şu zatlary düşündirýän? Sebäbi inni çydabillik bolly edeli. Mar halkyna da men ine aýdýan ýoluňyz dogry. Egerde size ýaşamany mümkinçilik döretmeseler, ýola çykyp, üýüşüp, ýollar bekläp, nägiligiňi bildirmäne dogry hakyň bar. Konstitusiýada ýazylyr. Üýüşmäne hakyň bar, bildirmäne hakyň bar. Men size şonu okap bereýin. Prezidentiň wezipesi Ikinci madda, sevgili vatandaşlar. 42. madda, her bir adama pikir ve söz azatlygy kepillendirilýär. Hiç kimin adama öz pikirini erkin beýan etmegini, gadagan etmegini, şonuň ýalyna, onuň kanuny laýyksa ýaýramaga päskel bermäni hukugy ýokdur. Prezident bol, polis bol, emhem bol, hiç hukugy ýok. Bu konstitusiýada şundan çykan beýlik kanunlar, emhemen düzgünler, kanunlary, polis egerde gelip bize görkezme wadi ise
O göközmäň boguja dolu, jüýüňe sokdy. Gün bol şörden nimeli. Ine konstitusiýany öwreniň diýmeli şolar. Hiç kim özüniň pikirini we ynam yktykadyny beýan etmegine ýa-da olardan ýüz döndürmegine mejbur edilip bilinmez. Her bir adamyň döwlet ýa-da kanun arkaly goralýan gaýry sırlary özüne saklayan maglumatlarından başka maglumatları kanunda gadagan edilmedik usulla erkin gözlemäge almaga ve yaratmaga hukuky bardyr. Raýatlar kanunda belirlenen tertipde ýygnançyklary, ýürüýişleri ve beýleki köpçüliklerin çäreleri geçirmek azatlygy kepilendirilýär. Ine şul konstitusiýanyň 40-njy maddasy size dol ýol berýär. Üýşüp şul yer ýurdan gelýän bolsa margresa ýoly bekläp ýakasyndan tutun. Nämen esasyna bazar ýapdyň? Ýapdyňmy? Bizim çağlarymyzy ekle. Sosial kömegi sen konstitusiýanyň esasyna bermelimi? Çağlarymyza ber şol sosial kömegi. Bizde iş ýok. Senin borjun bize iş yerlerini döretmek. Döretmedinmi? Onda senin borjun bize sosial ýa-ki haklarymyzy maddi kömek etmäne borjun var diýip talap edin. Ine şu talap etseňiz, onda bul tijen başlaýar. Hiç zat diýen ýok. Geçýär marbalar ýapýar. Arkyn ola hezret bar çaýyk gaýýar. O ýerde işlemeli adam näme şöyle gyzyl tapylypdyr. Şol orgunda 5 gedek barıp şoň ýan gyzyllarına alyp gaýtmaly. Öýtmeli, böýtmeli, hökmedi gyzyp adamlardan şu gyzıllary almaly. Gyzyl tapylmadyk bolsa gelmeli. O dogun gardaşy toýa bolýa bir kerek gelip kömek etdi bolýa. Ýöne 5 kerek gelmeli. Vatandaşlar şonun üçin ine nägeliklerinizi aýtmaly. Sizin haklaryňyzy diňesiz gorap bilersiňiz. Berdim Hamedowlardan ine ýalňyja görkezdim. Kasam aýdýa sözüne duranok. Allar köse. Kakasy allar köse. Bul bolsa kiçi allar köse. Mundan näme araşýar? Ine men size başga temalara geçeýin. Sebäbi bizde başga temalarym bar. Ine men size bir kiçik video görkezýän, hormatly vatandaşlar. Şu ýaly Türkiýede wakalar bolup geçdi. Biz şonu bellek geçmeli bolýar. Gynansak da şu wakalar gaýtyp bolmasyn diýip biz şunu aýtyp geçmeli bolýar. Bir mutlu vatandaşlar sesi yok mu? Yani sesi düzeyim. İstanbul Bahçelievler'de bir bebek günün en çok can yakan haberiyle devam ediyoruz. Bir bebek doğdu, ağladı, gözünü bile açamadan bir poşette sokağa fırlatıldı. İstanbul Bahçelievler'de bir bebek kelebeklerden bile daha az yaşadı. Zalimliğin bu kadarı kimseye söyleyecek söz bırakmazken o vicdan yoksununa, o masumu dünyaya getiren kadına biz anne diyemiyoruz. Çünkü gerçek annelere haksızlık etmek istemiyoruz. Ürperdim yani. Tüylerim ürperdi. Allah'ın verdiği canı Allah alır. Zalimce bir şey, vahşice bir şey, insandan sığınan bir şey. Gayet sakindi. Duyanın yüreğine kırk hançer saplandı ama o acımadı. Doğurduğu bebeğini pamuklara sarmak yerine camdan fırlattı. Üzüldüm ya bir yani. Üzülmem. İnsan bir can. Bir yolda bir kedi yavrusu görse üzülmez misin? İnsanlığımızdan utanıyorum ben. Su utandı, toprak utandı, o utanmadı. İnsanlık bir vicdan yoksununun zalimliğinde sınıfta kaldı. Türkiye'nin kanını donduran olay önceki gün sabaha karşı Bahçelievler'de yaşandı. 22 yaşındaki Türkmenistan uyruklu o kadın iddiaya göre bu apartmanda bir dairede 5 gün önce temizlikçi olarak işe başlamıştı. İşten atılırım korkusuyla ev sahiplerine
hamile olduğunu söylemedi. Karnının şiştiği falan belli olmuyormuş yani. Hamile olduğunu anlamak mümkün değil zaten. Belli olmayacak şekilde mesela bu şekilde belli olmaz. Bebek sabaha karşı 4-5 sıralarında dünyaya geldi. O anne demeye dilimizin varmadığı kadın bebeğini canice bir poşete koydu ve bu apartmanın 4. katından boşluğa attı. Yabancı uyruklu bir kadın evde doğum yapmış, çocuğunu aşağıya atmış. Şeffaf bir poşetteydi. Etkisi altından çıkamadık. El alem çocuk yapmak için uğraştı. Polis olay yerine geldi. O cani kadın hastaneye kaldırıldı. Gayet sakindi. Kurban olduğum Rabbim yani bunların olmuyordu böylelerinin. Adı konmayan, kelebek misali sadece birkaç saat nefes alan bebek toprağa verildi. Onu doğuran zalimse hala hastanede tedavi. 2 günün Hormatly vatandaşlar, şuraya bir şok informasiya boldy. Biz şu maglumatlarlyk menim üçin uly şok. Türk ilatynda da uly şok. Türkçe düşünmeyenlere men gıysaça düşündireyim. Sevara Bahramova 22 ýaşyndaky bir ýaşky iş yerine saat 4'te daňda öz çagatyny öldürüp onu 4-nji etajdan aşağı attı pakete salıp. Polis bölümüne Sevara Bahramova şeýle düşündürýär. Men gowrulym işe gelende. Patronum bilmesin diýip uly köýnek giýip gizläp ýöredim şo zatlary. Soň çagam doguldy. Ol çagy ölü oguldy. Men işten çykararlar diýip gorkdum da çagany pakete goýup penjereden aşağı taşladym diýip düşündürýärdi. Men şol materialny ýapyp goýdum. Hormatly vatandaşlar. Şu adamlar, yani bizim vatandaşlarımız, şu işini yitirjekkä bolup, pul kazanjak bolup, öýdäkilerine iyi berjek bolup, öýdäkilerini hor etjekkä bolup, her hil zatdan gaýdan gururlar. Olar günäkärlap bolmaz. Mun günäkärni men size görkezeyim. Häzir ýene bir gezek. Siz bir seyredin şu adama. Men başgaça düşündirjekkä, näçe şu günäkär dinlen. Center'ın vazifesine geçmek bilen öz üstüme yüklenen beyik borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve yadawsuz yerine yetirmäge, Türkmenistan'ın dowlet garaşsyzlygyny ve bir taraflı hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny ve azatlyklaryny hormatlamaga hem de goramaga. Adamın hukuklaryny we azatlyklaryny. Şol adam Türkmenistan'a azatlyk bolman soň Türkiýe gidýär azat döwletde azat işläp şu döwletden meni işden aýyrmasaňlar Türkmenistan'a gidäýmän diýip görgüli öz çagatyny öldürüp etardan taşlaýar. Hawa ol enäni ýanky günäler o dogry, o dogry. Ol günäli. Ýöne muň başlanyş problemat nigiden gelýär? Ine şu adamdan gelýär. Dinleň şunu. Türkmenistan'ın konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy, Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bahs etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga. Türkmenistanyň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratlaryny belet götürmäne bar güýjümi ulanyr. Adamlar Türkmenistan'dan gaçky dotylar. Men dün TikTok'ta ulaştım. Günaýda Dubay'dan geldim. 6 san çağam alıp gitjek diye 8 adam. 8 adam Türkmenistan'dan bir maşgala gidýär. Katastrof. Bir de Türkmenistan'ın ilatyny köpelip bilemdok, ýanky bir Türkmenistan ösür ýaly, beýle halklar ýaly, ýanky ilat köpeler ýaly. 8 adam bir maşgala gidýär. Bular gidýänem az däl. Sebebi ýaşap bolanyk. Haýsy geljek nesiliň şöhratyny aljak bolýan. Bizim geljek nesillerimiz etajdan aşağı zyňylýar, öldürilip. Nämen gurulun ne diýär bu adam? Şun kelleri wapşe işleýän-kä? Dinleň, men aýdara söz ýok, dinleň şunu. Şuň aýdýanyny hakykatdan dogry ters bolýar. Aýdan zatlary. Bu kimi bolýar? Kime işleýär? Amerikanlar işleýärmi? Erdogan işleýärmi? Putin işleýärmi? Ýöne Türkmen halkyna işlemek olar 100%.
Türkmen halkına vefalı ve doğrusul hizmet edecektirme davaralı kasam ediyor. Türkmenistan'ın Türkmen halkına çynlaqayn ýa-ni hukuklaryny gorap hizmet etjegime kasam berýärmi. Süpük ağırlıkçı. Ine şunu ağırlıkçı değil. Süpük ağırlıkçı alawaly Serdar. Şundan başka söz aýtmaly. Süpük yalançı. Özem bir maşgalan öňünde däl, bir halkyň öňünde däl, bütün dünýäň öňünde süpük yalançy. Şu derejeli. Indi men size sorak berýän. Kim Türkmenistan masgar edýär? Bizmi? O görgüli bizim vatandaşymyz işini yitirjekkä bolup, çağatyny öldürüp etajdan ýa. Bütün Türk halky şokda. Men size materiallar öküzdüm. Men onu yasamadym. Türk'ün televizyonusy ýasady. Biz şonu aýtmasam eýýän bilin o zatlar. Bu bolsa, öňkü köýüne plastin, kakatyň plastinkasyny goýup aýdym aýdyp kasam içýän, eýýän, beýýän. Vatandaşlar, biz şolary aýryp, saýlaw geçirip, bir dastoýny, bir halka hyzmat etjek adamlar saýlamasak, bizim ýolumuz ýok. Sen şul adam ýa naklaryna da ruhsat beren ok. Ýani Türkmenistan galdyrmana. Şul adamlar Türkmenistan halky diňe genosid etmek bilen diýerler. Görüp durursun. Bolýa, bu misal neme diýeli? Bir misal diýeli. Biz indik misal size görkezeli. Başka bir tragediya, Türk halkyny şok eden tragediya. Men size görün berýän şonu. Şu bolup geçen dağdy. İtfaiyeciler öldürülüp baza içine gizlenmiş bir kadının cansız bedeniyle karşılaştı. Devreye cinayet büro dedektifleri girdi. Katil talihsiz kadının sevgilisiydi. Yurt dışına kaçmak isterken yakalandı. Ev yanıyor dediler. Yangın söndürüldükten sonra bazanın altından ceset çıkıyor. Eve birlikte girdiği kadını öldürdü. Bazaya gizleyip ateşe verdi. Korkunç cinayeti kara dumanlar ortaya çıkardı. Yabancılar yaşıyordu, kavga etmişler. Bir vahşet yaşanmış. Ataşehir'de bulunan bu binanın 1. katında dumanlar yükselince mahalleli hemen durumu itfaiyeye bildirdi. Ev yanıyor dediler. İtfaiye çağırdılar. İtfaiye kısa sürede olay yerine geldi. İçeri girdiler, yangına müdahale ettiler ve öldürdüler. Ardından bir odaya girmek istediler ancak o odanın kapısı kilitliydi. Kırıp içeri girdiklerinde bazanın altında bir kadının cansız bedeniyle karşılaştılar. Bize sakın girmeyin. Ölen kadının boynunda derin bir kesik vardı. Olay yerine polis çağrıldı. Normal bir öldürme değil. Boğazını kesmiş diyorlar. Ondan sonra yakmış diyorlar. Cinayet büro polisleri çevredeki kamera görüntülerini mercek altına aldı. Öldürülen kadın Türkmenistan uyruklu 55 yaşındaki Leyla Seyidova'ydı. Öldürüleceği eve bu adamla birlikte girmişti. Ellerine valizlerle eve giriyorlar. Bir gün sonra yalnız tek başına çıkış yapıyor. Şüphelinin kimliği kısa sürede belirlendi. Polis Erkin Sohbetov'un peşine düştü. Şüpheli kadını öldürdükten sonra yurt dışına çıkma hazırlığı yapıyordu. Ancak bir saat sonra cinayet büro ekipleri o şüpheliyi metroda gözaltına aldı. Buradan daha Bostancı'ya varmadan yakaladılar yani. Hürmetim sağ olsun. İlk ifadesinde aramızda alacak verecek meselesi vardı. Bıçakla öldürüp bazanın altına koydum, ateşe verdim dedi. Sorgusu sürüyor. Hormatly vatandaşlar, ine Türkçe bilmeýän adamlara men gysgaça düşündirýän bolan zatlary. Başga bir bizim vatandaşymyz Erkin Söhbedow 31 ýaşyndaky bizim vatandaşymyz 2000 TL üçün Leyla Seyidowa ýani 2000 TL Leyla Seyidowa qarz berýär.
55 ýaşyndaky bir aýal maşgala. Olam biziň watandaşymyz. Soň düşünşmezlik derarly we gardyny alyp bilmän üçin 55 ýaşyndaky Leyla Seyidowany öldürýär. Erkin Söhbetov 55 ýaşyndaky Leyla Seyidowany öldürüp, kravatyň aşagyna gizläp öý ýakyp gidipdir. Ýani hemme zat ýakylyp bilinmedi ýani. Ýöne polisler pajar borup gelipdirler. Ýani pajar organlary söndüripdir pajary we söndüründen soň şo öýde kravatyň aşagyna öldürülen eli we ayagy daňlygy Leyla Seyidowany tapdyrlar. Erkin Söhbetowy Türkiýeden çykjak bolup durka polis gulluklugynaky adamlar saklapdyrlar. Ine men näçe şu zatlary size görkezýän. Elbetde bu oglanyň günäkär. Elbetde şu bolýan ýani bir kançyklar, jinayet zatlar elbetde biz günäkär. Ýöne bizi şu nokada elten kim? Gene bir ederim. Sebäbi onu görmesen düşünüp bolan okşul ýani Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesine geçmek bilen öz üstüme yüklenen beyik borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve yadavsız yerine yetirmeye, Türkmenistan'ın devlet karasıllığını ve bir ünsörün bir elini konstitutsiýa goýýar. Bir el beýlikini ýani Gurhan goýanok, ýöne şonda da Gurhan ýanyna. Diýmek hem Allahyň öňünde kasam içýär. Hem halkyň öňünde hem konstitusiýany goýup bütün dünýäň öňünde kasam berýär şu adam. taraplı hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny, azatlyklaryny hormatlamaga hem de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onun parahat turmuşyny goramak üçin bahs etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesillerin şöhratyny hassa bilente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmagy, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigime dawraly kasam edýär. Türkmenistanyň Ine hormatly watandaşlar, ağlar köse, ağlamaly serdar kasam berip, ine men halk üçin hemme zat ederim, haklaryny goran şertler döreder, aýgara hemme zat ederim. Bizi şeýle bir ýagdaýa salýar, mümkinçiliksiz. Biz hökümet turusda daşyna gitmeli bolýar. Biz dokument, pasportlar uzanan oklar, biz kösünüp şurada nelegal bolup işimizden yitirmän, işlerimizi yitirmän ýani pullary gazanyp öz ýurdumyza uğratmaly bolýar. Elbetde öz aramyzda banklar bolmasaň, bizim dokumentlerimiz düzgün bolmasaň, bankyň hasaby bolmasaň, bankda hasap ýürüdip, arkyny işläp, bankdan kardal gerek bolsa kardal bilmänsoň, bir-birimizden kardalmaly bolýar. Ine şul zatlar biz jinaýetlige getirýär. Ýani ine bizim bir watandaşymyz öz watandaşyny öldürüp ýakyp gidýär. 2000 TL. Men bilemok näçe dollarda bir uzat däýerlerini kärýär. 2000 TL üçin. Ine şu real tarihler köp. Men size näçe görkezýän. Bütün Türkiýe şokda şondan. Türkmenler näme bolýar diýip. Bular düşünen ok problema Türkiýede däl. Problema Türkmenistanda başlaýar. Ine şu adamda başlaýar problema. Serdin gowy. Prezidentin vazifesine geçmek bilen öz üstüme yüklenen beyik borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve yadavsız yerine yetirmeye, Türkmenistan'ın devlet karasıllığını ve bir taraflı hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny ve azatlyklaryny hormatlamaga hem de goramaga. Adamlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamany we goramany ak yürekli janyny bermän işlerini. Hormatlanmayan, özünü prezident diýip gören bizim seslerimiz ogurlan, kakatı padark hökmünde prezident wezipesini berilen alawaly serdarymyz. Siz sübük yalançy. Siz bizim halkymyzy ağlap Türkmenistanyna
yaşar ýaly şert dürüdüp bilmediňiz. Öňkü şertleri bozup indi Türkmenistanda yaşap bolmaz şertler dürüdüp maşgalalar bozup ýagny enatasyny iýertirip mecbur ýagdaýda Türkiýe başga döwletleri iýertirip olar o ýerde ýyllar çabol pasportlaryny düzeltbilmeýän öýlerini gaýtmagyny gorkup tebe çık bilmesoň pasportlar düzeltse de çıkıp bolano. Şondan gorkup şo ýerde galyp şu ýaly ýanky kıyın bizim halkının maskara ediyen vakalara gidip yatıyorlar. O sizin birinci bilen günahınız şol. Şu zatların yankı başı Türkmenistan'a ine şu adamdan ayıya. Öz sözü bilen tasdikliyor şu adam. Ine men şunu düşündürecek o ya. Şunun için beyle yatsağım, eyle yatsağım biz bu adamları Türkmenistan'ın hükümetini zahvat eden adamlar ayırmasak alaç yok vatandaşlar. Men sizi canmyant düşündürýän sebebi şu başka bir yol bolunmasa men size görkezerdim. Gelin şeyleri goý bolsun prezident bolsun beýlik bolýan Türkmenistan baýly hemmesine ýetýär. Goý bolsun, goý ogurlasun, goý alsın hemmet pullary. 80% ýanky tiýgalyklardan gelýän pullary kakasy ogurlaýar. Goý ogurlasun, ogurnama. Başka bir zat. Adam hükmüde dayanman, öz işi bilen, öz göwünlerini üstürüp, soğurup, onan zaýlanmaka bir satçak bolup bazara baranla, bazarı yapıp nämemiş? Gelýämiş. Bolýa sanepidem stansiýa yapsyn bir kesel we ýene bir zat. Yok, prezident ýöne geçýämiş diýip ony aç haldyp çağıjyklaryny aç goýýar. O ýeki bir adam da ora ýani. O görgülen bazarda şeyli bir aglyğa adamlar üýüşüp näme etjegini bolýa bir gerek kömek edýän, 2 gerek, 3 gerek, 5 gerek Türkmenistanyň hemmetine kömek etmeli. Ediýäsem daşyndan pul ugrudýar. Bilen ugrudýar. Bir niýe var? Näme bol bir baý ýurtdy biz Türkmenistanyň içine pul ýermeli. Baý ýurdu. Bu bir idiot skema bolaýmasa başgaça düşündik bolanok. Bu näme bolýar? Bu adama çykyp bütün dünýä öňünde Türkmen halkyny kasama aýdýar. Hemme adam terfin edýär. Ine şunun siyasat tam şuraya. Şunun için bizim yaşayışımızdan şuraya. Bizde alaç yok şunu ayırmak. Mari, Bayramaly, köçe çıkıp bekleyen yeni bir gerek gelse şu haramzada köçe çıkıp bekleyen de yakasını tuturan bizim kalkınış bağlarımız sana näme etdi? Näme inni bizi ağaç öldürecek bolýarmy? Hemme pullarımıza Mari vilayatyň gazyny ogurlap o pullary öz ýan kasabatyna geçirýär. Bolýa ona gözün yumup bolýar. Indi bizi açlykdan öldürecek bolýarmy sen? Näme hadiseler boldy? Soğuk boldy. Turbolar ýalyp fontan, köçede fontany ýalypdy. Fontan ýaly suwra çykypdy, gaz çykypdy. Ona kömek eden o. Görgülü halk öz puluny usta tapyp öz bejerdi. Bizde hökümet barmy ýokmy? Bu hökümet kiminki? Şamyňky mi ýa biziňki mi? Haçan biz saýlamasak hiç wagt biziňki bolmaýar. Şoň üçin men size diýär. Köşke barmaly, saýlaw geçirmeliler. Bunu aýryp goýarak jinaýata çağırmaly. Başga naçy ýok. Hormatly watandaşlar, men Türkiýede adamlara düşünýärem. Ruhtan gaçyp bu ýer jinaýatlar işleri etmeň. Dokumentiniz bar ýok. Türkiýede polisler ve beýlik guluklar işleýär. Istenen adam tutup biler. Sen dokumentin var ýok, sen jinaýata çekilerde basarlar. Türkiýede kanunlar işleýän adaletlik bar. Türkmenistanda. Elbette siyasi tarapdan isten mümkin işlerine oturuyor. Jinaýat işlerde işleýär. Şoň üçin birine de hormat goýun. Biz bütün dünýäde maskara bolluk onu boyun almaly. Inni biz düzeltmeli şonu. Biz ýa kartinkan düzeltmeli. Inni biz öz türkmenligimizi, öz edepliligimizi, özümüziň mertebemizi, ruhumuzy ýokardygyny görmeli. Bunu ýaly samozwançylary kovmaly hökümetden. Hökümeti arsalamaly. Hökümeti arsalamasak hemmerde biz pazor, maskara, alaç ýok. Başka ýol bolmasa men size aýdyrmyn, başka ýol. Şurada diýmeliň, öz haramlyklaryny edip biz başgaça ýaşap bilýäs diýip başka ýol görkezin bolun. Bunun çözgütleri bizim ykbalymyza täsir edýär. Bunun alýan ýanky netije çözgütleri bizi duruşy ýanky watanymyzy, halkymyzy
ağır güne salýar. Şoň üçin şular aýyrmasak bolanok şol. Ine şonu düşündirjek boldum şol gepleşigimde. Yine bir gezek men Mar halkyna we beýlek halklara, Leva, Balkan, Ahal, Daşol halkyna diňe jansal gardy edýän we gaýrat edin. Biz barýat Türkmenistana. Häzir biz sizden golluk garaşýar. Onun üçin öz näherliklerini gökörüp başlan. Biz baranmazda da bizi gollan. Biz barıp düzedämesek düzedip bolmaýar şonu. Biz onu gaty düşünýär. Ýöne sizin pikirleriniz bizim pikirler bilen diňlere ine biz hakykata ýa. Hakykatda durun, adalatlyga ýapyşyp durun. Onu ýaşaşyňyz gülýaly bol. Parahat asmanyňyzdan mor, asuda asmanyňyzdan mor. Bir hökümetden mor. Şu bir hökümetde de biz özümüzi rahat diýär. Hemme zat gülýaly bol. Sağ olun hormatly vatandaşlar, inniki duşuklara çeldi. Sağ olun.